I wsё. Men kadrda. Salam aleýkum. Hawa. Haýyrly we gluboko uwažaýmyý podpisçikler, zritiller. Hawa. Poka adam ýok. Garaşamyz. Ýagny iki gezek açdym. Kompýuterden edemen dedim. Bu hem bolmady. Meniň web kameramda problemasy bar. Şoň üçin hawa, ne получилось. Пришлось telefondan açmaly. No inşallah inşallah hawa hiç kanaka problemasyz aksatmadan bu efiri geçiremen. Şu gün şu gün samый важный temalaryň biri ne to что важный da Men вообще Türkmenbaşyny Balkan welaýatyny çesno aýtsam na sluhu biletdim-de. Gidi görmedim, bary görmedim. Oçin krasiwyý ýer diýdiler, gornyý mesnost owa. I men çesno aýtsam, men dumul da wot Balkan oçin takoý bir bogatyý bir ýer-de, hawa. No, okazywaytsa, hawa, çem bolşe uznaýoş, çem bolşe Balkany uznawać edip başlasaň, çem bolşe sen Balkany eşidip başlasaň, eto wapşe straşno. Men pikir edetdim, Çarjow eto samyý takoý bar-a, hökümet ýadyndan çykaran bir welaýatlaryň biri-de. Türkmenabat, Çarjow. Okazywaytsa Balkan, Balkan eto wapşe, eto wapşe prosto slow net. Men hazir sizlere oka beremen. Hawa, Balkan nime bilen stalkiwatsa edip oturan? Balkanda kanaka situasiýa watandaşlarynyň da? Hawa. Eto prosto bilesizlermi, eto newozmojno. Daže, skažem tak, az izwinýaýus, bir sekund. Daže şunda aýdyp bolady, Türkmenbaşy жизнь без света и воды, no s klopami i i bradaçimi sobakami da. Menem zagolovkany primerno şonda ýazdym. Salam aleýkum. Barada rad vidit vas. Spasibo. Barada da? Spasibo. Ya тоже rad vas vidit. Tormoziş konkretno. Zaçem tak grubo, a? Zaçem tak grubo? Ya тоже mogu vot tak vam skazat. Nu, dawayte naçnöm. Hawa. Balkan. Balkan welaýaty, Balkan deseň şu iki gün eti Awaza. Kurortnyý mesto. Obyçny kandy bolady? Kurortnyý ýerde kurortnyý ýer açylsa, kurortnyý ýerde adamlar wsegda dolžny žit syto, işsiz bolmydylar, dok, hemme zady w dostatke, hawa, i turizm dolžno razwiwatsa, wapşe şo imenno nerde turizm açylan bolsa, prosto şik i blesk, prosto halky dolžny žit kak položeno, da, wrode by, da, no Balkan eto isklýuçeniýe. Turizm Türkmenistanda eto wapşe şto-to s çem-to, da, dawayte proçitaýem. Pişet Türkmen News, eto prosto bara. W dni, kogda na beregu Kaspiýskogo morýa otdyhaýt wse kabinety ministrów Türkmenistana, gorod Türkmenbaşy ostaýotsa bez normalnogo energo i wodosnabženiýa. Wodosnabženiýa, eto samoe wažnoe, suw, suwsuz eto nikak, toksuz okey, no suwsuz eto, eto, eto wapşe. No problemy žiteley ne ograniçiwayutsa tolko etim. W žarkiý awgust, awgust, awgustowskiý dni w Türkmenbaşy Несвоевременно вывозит бытовой мусор. В городе много бродячих животных, а отдельные районы атаковали клопы. Клопы, клопы, tagta biti. Короче, tok ýok, suw ýok, hawa, bir giden deşde ýören, sümsünip ýören küçükler köp, hawa, eýesiz. И еще плюс tagta bitiyem bar. Читаем дальше. А, так, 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 бродячих животных, а отдельные районы атаковали клопы, короче. Помимо этого, жители жалуются на плохое состояние местных дорог. Türkmenistanda повседневно это hemme ýerde hem также ýollar вообще ýok bizlerde. Неизвестно, в курсе ли этого всего вице-премьеры и министры, греющие свои кости на пляжах Авазы. Но местные власти во главе с хакимом города Амангельди Исаевым, безусловно, знают о проблемах простых жителей. Люди пишут чиновникам письмо и жалобы, но последние предпочитают улучшать собственный быт, создание личных удобств. Короче, bular bilýärdi häkimler, министерство, и вот это wise-premýerler Balkanyň состояния syna. Şu ýana kurorta bararlar da, отдыхают, кайфуют. Мы знаем же, Türkmenistanda häkimler, zatlar, как они отдыхают, да? Обязательно, hawa, выпивают вот этот, как там, Амангельди Ильясов şu ýanyň, hawa, häkimi. Hawa. Дальше, если прочитаю, это очень интересно. Men просто подобрал конкретно, да? Они отдыхают, но вот garaňlar, это еще раз показывает то, что Türkmenistanyň halky просто öz-özi bilen. Все, hiç kim, hiç kimi не интересует. Понимаете? Bizlerde всего лишь должность gelip boldy. Все. Громи, убивай, hawa. Soý halky soý. Все. Hawa. Чтобы halkyň gyky çykmasyn. Теперь местный hanlar, да, bular, считайте. В районе аэропорта хроническая проблема с подачей воды. Хроническая проблема. Значит, näme diýmek? Hawa, şu 32 ýyldan bäri, hawa, hiç устранять edilmedi bir problema, o hem подача suw. Suw, suw ha, başga zat emas bu. Это самое важное meň pikirimçe. Toksuz, gazsyz günüň görüp bileseň, но suwsuz никак. Suwsuz никак. Теперь garaň. Не далее, не далее, как 23 июля Turkmen News опубликовала материал о том, что в 40-градусную жару жители новых многоэтажек на целый день остались без электричества и воды. Не прошло 2 недель, как 5 августа в домах того же района полдня не было света, подача которого возобновила только к 5 часам вечера. Из-за этого руководство местного детского сада обзвонили родителей и попросили разобрать своих чадов, короче, домов. Короче, garaňlar. Tok 5 awgustda, hawa, 40 gradus derejede öçýärdi. 5 awgustda ondan irräk bolady, и 5 awgustda bolady. И понимаете, вот самое, да, вот здесь печальное, suw Balkanda tokda gelýärdi adamlara. Включать diýseň, напор ýok, tok zat, näme motorçy включать diýseň, şo bilen suw çykady. Şo bilen suw ýokary çykady. Adamlar şonda edip aladylar suwy. Bilesizlermi? Hatda üçünji, dördünji etaždakiler adamlar öýüniň tekinde kätde boçkada goýadylar suwlary. Kätde boçkada goýadylar. Ştoby zapas edediler. Bilesizlermi? Zapas goýadylar, ştoby bir zat bolan ýagdaýynda hem suwum bolsun. Predstavte себе, dördünji etaža kanday çykarmaly o boçkadaky suwy? Kanday çykarmaly? Toka nasos, dogrymy? A tok aýyrsaň, tok bolmasa, kanday çykady o suw? Çekmedi prosto-naprosto, dogrymy? Hä? Sen sätil bilen pese düşeseň. A predstaw, beşde beçäň bar, hawa, i ýeşo äriňem işden geledi, äri hem işden geledi. Nimşe etmeli, ýuwundyrmaly, ýedirmeli, içirmeli, hawa, hemmesine garamaly. A wdrug iki gün tok bolmady? I ço? Köpüsinde şo baçokda hem suw bolmady, bilesizlermi? Bir iki-üç gün suw ber, tok bolmasyn, wsё, Balkan, Balkan batady. Balkan batady. Tak. Prosto bilesizlermi, men это все к чему читаю sizlere, hormatly izleýjiler. Balkan это Awaza, это turistiçeskiý ýer. Bilesizlermi? Только turistler pul koýup gidediler i adamlar должны prosto bilesizlermi? Carskiý žit, iş nawalom bolmaly, потому что turizm. 70 müňte naseleniýaly bir ýer wrode бы da. Men po poslednim nekada eşitdim. 70 müňden köp emes. Da i çört s nim 80 müň bolsun. Это туристическое место. Awaza там, еще там bizlerde качают, короче, то, что Awaza, все шик, блеск, все живут, здесь все отлично. Adamlarda elementarno suw ýok. Boçkalarda zat edediler. Adamlar daşydylar. Ýollary konkretno gutaran. Awtobus, awtobus ýok. Sentra gitmek üçin bitta ýene awtobus bar. Predstavte себе. I ularda hem obed. 2-den 4-eçe. Predstavte себе. Ha? 2-den 4-eçe obedi bar ularyň. Şoförler hem adama отдыхают, да, обед edediler. Их тоже можно понять. Но bitta awtobus bolunca это конкретно, извиняюсь, жопа. Eslem. Все конкретная жопа. Adamlar как должны передвигаться? А? Men sizlere еще кое-что прочитаю. К этим проблемам добавляется еще одна плохие состояния дорог. Короче, Turkmen News уже писал об этой проблеме. Ровно 9 лет назад. 9 ýyl mundan öň Turkmen News ýazan. 9 ýyl mundan öň ýazan, то что ýollary все конченый diýip ýazan. Все ýol ýok diýip ýazan. 9 ýyl mundan öň. Давай читаем дальше. Но ничего не решается. Скажем, центральный, garaňlar, şu ýerde Balkanlaýan bardyr. Давайте вместе будем комментировать и разбирать то, что есть такое или нет такое, да? Бля, пожалуйста. Скажем, центральная дорога, ведущая в международный аэропорт Туркменбаши, по которой ходит в том числе городской общественный транспорт, находится примерно в километре от жилых домов. От жилых домов в километре, блин. Расстояние небольшое, но дорога здесь похожа на лунную поверхность. Лунную поверхность diýende, короче, ýol, ýol ýok diýmek. Düşünýäsiňizmi? Лунная поверхность. Aýa garasaň Aýyň zatlary bar, kätte kraterlary. Şonuňky tek ýol diýdi. 9 ýyl mundan öň ýazan. Hiç zat değişmeýän. Представь себе. Это до чего надо докатиться, бля. Так. Лунную поверхность. Преодолевать этот отрезок приходится по бездорожью. Летом там пыль, а зимой лужи и грязь. Люди с полными сумками, тяжелыми пакетами буквально перепрыгивают с одного места на другое, чтобы не обрызгать обувь и не э, заляпить, за, за, короче, üstümi bulaşdyrmaýyn diýip, да? Теперь смотрите. Вот представьте себе, да, вот bir hatyn gelneje gidip oturan, elinde paket, вот ýoluň üstünde düşdi и 1 kilometr içeriye girmeli, 1 kilometr içeriye girmeli, elinde hem paket. Hemmämize hem znakomy, да? Ýadyňyza düşýärdi ýa? Hawa. Çarjowda hem şunaka obalar bar. Şunaka e, даже obalar gorduň içi, o gorduň içi Bahar mikroraýon. Bahar mikroraýonyň ostanovkada düşmüyor. Başga даже başga ýerinde düşseň hem ostanovkada düşseň okey geçeseň. Ostanovka bar tam kafel, mafel i öteseň. A tak başga ýerräkde düşseň sen ötüp bilmeýseň. Понимаете? Остановка bilen ostanovkanyň arasy это очень большое расстояние bizlerde. И hemmesi как бы atyz edipdiler. Ötüp bilmeýseň o ýanyna. Ötüp bilmeýseň o. Laýa gireseň. Laýa. Tursiýada sen deşde ýören o boýuň bilen ýene öýüňe girip bileseň. Почему? Потому что laý ýok. Hem ýeri asfaltirованный, beton или же plitkalar goýup çykandyrlar. Все удобно, все для людей. Но Туркменистанда все иначе. А, и, наверное, самое интересное, а в самом начале поселка Garaňlar. А в самом начале поселка, в непосредственной близости к трассе и аэропорту стоит шикарный особняк. Директор воздушной гавани Даулет Хаджиева. От трассы до его дома метров 200. И все это отрезок на нот. И все это, и весь этот отрезок, но только до его дома. Директор заасфальтировал самостоятельно, чтобы не портить автомобиль. Теперь смотрите. Это нагло. Это несправедливо. Garaňlar, men sizlere постараюсь показать, да? Inşallah будет видно. Inşallah göresiler. Görüpsizlermi? Adamlar şörden düşediler. Ine şörde düşediler. Tamam mı? Şu обычный смертныйlara, обычный vatandaşlara ýoly ine şuna diýip gidediler. A bu häkimiň ine şöreçe oň häkimiň de otupan şu aeroportyň direktorynyň öýi görüpsizlermi? Особняк, ова, мощный, и şöreçe asfalt mene. Şu asfalt direktoryň öýüne etedi. Все, kalan ýeri его не интересует. Чтобы maşyny bozulmasyn. Чтобы maşyny bozulmasyn. Düşündiňizler? Şu ýan asfalt, а остальное, остальное это ваши проблемы. Böküp ötäslermi? Zyňyp ötäslermi? Это ваши проблемы. Меня не интересует, понимаете? Вот она. Iş ýok. Balkan. Turistik ýer. Halka iş ýok. Häkimler geledi. Представьте себе. Türkmenistanyň häkimleri, ministrleri Awaza barsalar, они страдают. Halk страдать ededi. Şu ýanyň местный жительleri страдать ededi. Näme üçin? Потому что köpüsini даже öýden çykarmadylar. А prezident geldi, это все katastrofa. Balkanda katastrofa. Почему? Потому что kir ýazmak bolmady, çykmak bolmady, ýöremek bolmady. Передвижение все. Все öle denmez zat. Bilesilermi? Prezident gelende. Также, garaňlar, мне их очень жалко, да вот честно. Вот клянусь, жалко. Знаете почему? Потому что, garaňlar, когда высокопоставленный myhmanlar geledi, а bular Berdimuhamedowlar выеживаться etmeyi перед зарубежный myhmanlaryň öňünde выеживаться etmeyi очень обожают. Еще kanda edediler, Awaza getirediler. А обычный adamlar, şu ýanyň watandaşlary bar ha, которые живут. Ular bar ha, aýdyp bana kir ýazyp bilmediler. Öýüňde kiriňi ýuwduň bile. И sen ýazyp bilmeseň. Понимаешь? И су, еще, блин, понимаете, это как дико, как, как можно так с людьми вот поступать, adamlar bilen. Suw problema, adam suw tapdy, kir ýuwdy, i sen ony ýaza bilmeseň. I saňa ýazdyrmaýdylar, потому что Berdimuhamedowlar, hawa, zady принимать edip oturan, высокопоставленных гостей zarubejden gelen adamlara выеживаться edip oturdylar. Типа как бы bizlerde все вот мы вот так живем, мой народ вот так живет. Neçe gezek günde suw berediler bilesizlermi? Sagatda berediler, представьте, Balkanda. По часам berediler. Утром и вечером. Gündiz i agşam. Gündiz i agşam suw berediler. A kany? Все для людей же. Для народа было o. Adamlar suw satyn aladylar bilesizlermi Balkanda? Suw satyn aladylar. Neçem bitte suratyny görkezip bilemen. Men sizlere prosto elementarny hazir вот смотрите. Elementarny surat görkezemen. Garaňlar. Видите? Ine adamyň öýüniň tekindäki rezerwuary. Ine rezerwuarlar. I predstavte şu ýerde ne görüpsiňizmi trubalary. A şu üçünji, dördünji etaža çykmaly. Tok bolmasa kanday çykady şu? Tok ýok, şu suw kanday çykady? Hiç kanday çykmady. Sen düşeseň, sen alasaň elleriň bilen. Dogrymy daşysa? I вот meni порой что удивляет, да? Men вот честно, да, вот не совру. Или может men bilmen köpüsini tanamman da. Men şu güneçe Balkanly aktiwist görmedim. Hatя şularyň hakkyny может даже i bizi köp ýotypdylar şu imенно şu welaýaty äzotupdylaram dese bolady. Почему? Da потому что suwsuz, işsiz. Adamlar baraholkada realno da вот ine şu ýerde ýazylan baraholkada adamlar ýaş-ýaş pacanlar Eýinbaş ogurlap satyp ýüräýenler bar. Kim musurkadan tapyp satyp ýüräýenler bar diýdiler. No men bolmadym Balkanda. Çesno bolmadym. Men stolko meçtal gitmäge da bolmadym. No Balkany konkretno da wot oni Türkmenbaşy oni wyžili konkretno. Ýa ne znaýu. Ýa ne znaýu što уже skazat. Garaňlar şu ýerde mnogo što pişetse da prosto men primerno da üstüne atlap atlap aýdyp otyrman sizlere. Adamlary вот tam smotrite вот pensionerler w osnovnom hazir ine şu baraholkada zat satyp ýöretmişler. Bu 400 manatda standartda pensiýasy adamlaryň это 20 dollar gde-to arasy ine şu ýerde hem şonda ýazykly. Şu adamlar özüniň eýinbaşyny satyp berepdiler. Aýdyp oturpman-a, blin, eýinbaş ogurlap berepdiler, ştoby baraholkada bir zat satmak üçin. Iyi dilli zat ýok, obyçnyý kabelem satyp beräýenler bar. Meselem, lýustranyň bir kakoý-to tam, hawa, hrustali, plastmas, şony hem satyp berepdiler. Ýa Давайте еще кое-что прочитаю я вам. Сейчас, секунду. Bir sekund. Так. Где это у нас было? Давайте я не буду читать, лучше men sizlere aýdaman. Awtobus. Awtobus ýaman kätde problemamyş bu ýanda. Это конкретно. Про это okasaň bara здесь много что написано, да? Давайте лучше прочитаю, что там. Сейчас, секунду. Где это у нас? Awtobus это отдельная тема там. Awtobus problema, elektriçestvo problema. Hatda tak. Где это? Вот она. Garaňlar. В настоящее время Türkmenbaşy обслуживает 6 автобусов. Целый Türkmenbaşyny altyta автобус обслуживает ededi. Но только один из них, номер один, курсирует именно по городу. Bitta автобус курсирует ededi город yň içinde. Bitta автобус. O hem номер один. О, живем и припеваючи, живем и, короче, растем. Не-не-не, как это будет? Короче, раз, нет, процветаем и пахнем, блин, Туркменистан. Он же единственный маршрут, доезжающий до крупнейшего промышленного объекта региона Туркменского комплекса нефтеперерабатывающего завода, да, перерабатывающих заводов, в котором трудится тысячи человек. При этом в летний период автобус номер один на маршруте всегда два, всегда два, извиняюсь, при этом в летний период автобус номер один на маршруте всего два, всего два. Остальные местные автотранспортные предприятия отправляют обслуживать гостей из Авазы. Все, halky zyňadylar, başga awto enakalar, awtobuslary zada uzadadylar. Awazadaky myhmanlary курировать etmek üçin de. Ama Awazanyň halky все, он отдыхает, короче. Bitta bir nomerli awtobuslar bar, özem ikide. И, короче, ular курсировать edip duradylar. И еще şu ýerde hazir garaňlar, еще прочитаю коротко, да? Но проблема с единичкой не только в нехватке самих машин. Это единственный маршрут города, в графике которого предусмотрен обед. Длительностью длится он каждый день с 2 до 4 часов дня. То есть в эти часы ни одного автобуса на линии нет. Людям приходится ловить такси, а еще и у него есть выходной и воскресенье. Представьте себе. Bitta автобус, tamammy? Вот представьте себе, вот bileseň, то, что bitta автобус bar, sagadyny kaçyrdyň, все. Sen şu ýerde galasaň. Это раз. Во-вторых, 2-den 4-eçe. Sen конкретно bileseň, şu автобус bolmady. Плюс ко всему, блядь, и еще суббота hem, и воскресенье hem bar. Наверное, суббота до обеда işledi, и воскресенье он отдыхает. Все, воскресенье kesinlikle автобус ýok. Sen suka çykasaň taksi gideseň. Aýlygyň hem seniň kepik. Понимаете? Kepik seniň aýlygyň taksiye ýetmedi. Ýetmedi. Bizleriň вообще türkmen milleti, türkmen halky şunaka öwrenişdi. 2 gün, вот смотрите, он по жизни, да, вот bir какой-то obada işläp ýöredi. 2 понедельник çyksyn, o turist daşap görsün, turist или там pul adamy daşasyn, все. О, 90 градус üýtgedi bara. Все, он меняется, имидж меняется. Ова, ýaňky agşamky Ahmet akany 3 manada daşap ýören takside. Все, Ahmet aka, mundan soň 13 manat diýdi. 10 manat üstüne goýady. Bilesiňizmi? И что вы думаете, bu taksistler o автобус bahalam? Sizler понимаете, проблема в чем? Halk hiç kime gerekmedi. Абсолютно. И maalesef da, evet, maalesef, к сожалению, bizleriň aramyzda, aktiwistleriň arasynda men görmedim Balkanla, вот честно. Может, goýuň men ýalňyşyn, bardyr, но men görmedim. Nado же вот tak, nado же вот tak žit. A? I prost žalob edemişler. Žalob edemişler. Prokurorlara, zatlara ýazamişler. A prokuror häkimiň üstüne žalob edemişler. A Häkimde mezat skhvaçena, prokuroryň özi naoborot çagyramiş, birinji seni görmeli sende kanaka problemaň bar dep, naýjat ede ekenler, hawa, korkuza ekenler, adamlar zaýawleniýasyny yzyna ala ekenler. Giriňler Türkmennewsda oka bilesler. Это это я не знаю. Еще давайте men про электричество просто просто пройдусь. Prosto proýdus. Karoçe garaňlar. Elektriçestvo w semi domah nowogo raýona, ýego nazywaýut woýennym, otklýuçili w odinadtsat çasow utra, w dwenadtsat priýehali elektriki, dolgo pytalis şto-to poçinit, w semnadtsat çasow poýawilsýa swet. Wezde. W 17 çasov poýawilsýa swet wezde, krome odnogo doma, gde na glawnom şçite sgorel rubilnik. Žiltsam etogo dwenadtsatykwartirnogo doma skazali, çto oni dolžny sami kupit rubilnik za çetyrnadtsat za 1400 manatow, okolo 700 70 dollarov. Montýory poýasnili, çto w rasporýaženiýi gorodskih elektroseteý zapçasteý net. Lýudi byli wynuždeny soglasitsa soglasitsa. Ponimaýete? Prýam otkrytym tekstom aýdadylar. To što, to što ýok gorodskoý setde hiç kanaka zapçast, hiç kanaka alybermmiz, eto waşi problemy diýdi. Eto tselyý elektroset. Dawayte, men sizlere prosto soňky sobytiýany Afganistan bilen elektroenergiýa berjek bolup oturan Türkmenistan hökmedi Afganistana elektroenergiýa berjek bolup oturan, satjak bolup oturan. Sen, sen, daway wot tak obratimsýa, Berdimuhamedow we onuň nökerleri, alo, garaňlar, tselyý elektrosetde zapçast ýok. Adamlar 1400 manat zyňyşyp, özleri satyn almaly. Ony prýamo aýdyp oturypdylar, elektrikler, başlyklary. Sizler nimäge gerek bizler eger-de bizler özümiz aljak bolsak. Da k çörtu elektriseti. Luçi dädromda bir her kimde sosedi bardyr bara. Dädrom. Şu oňarady. Hawa, всего lişь bitta puzyr goýasaň, hawa, puzyr prosto polýanany nakrywać edeseň, dädrom oňarady. Giredi elektrişitiň içine, rubilniý tapady arzanrak, hawa, I ýeşo kaçestwasy näme Koreýada bilesizlermi? Ýedi 24 şo dworyň hyzmatynda bolady. Sizler naher gerek bizlere? Ha? Luçi bitte dedrom nanimat edemiz. Każdy dworda bolady bile. Dedrom, Aman eke, Aşyr eke bolady. Вы чё делаете с народом, блядь? Balkan bilen, блядь. Ha? Чё вы конченые, блядь? Зачем sizler häkimi dedi tam, o elektroset tam или же я не знаю, любой sferada мы sami как-то выживаем. Дальше читаем. Сейчас, секунду. Garaňlar, самое интересное место, да? Рубильник купили и подачу электричества восстановили. Но, в две... но, dedi все. Но, dedi korkmaly. Но в 19 часов свет снова погас. В 22 часа его включили. Hawa, ровно 21, 20, 21, 22. Через 3 часа, да? Включили. В 2 часа ночи выключили. И лишь утром 23 июля окончательно возобновили подачу электричества. Maňa garaňlar. Men bu ýerde ýumarýu, no смотрите. Iýul aýy. Iýul aýy Türkmenistan это просто bilesizlermi? Это невыносимая жара. Asfaltda o ýumurta pişedi это figня. Просто bara göşi koý göş pişedi. Göş pişedi. Iki taragyna просто steýk edeseň. Просто koý şo ýana pişedi. Bilesizlermi? Holodilnikler bar. Adamlaryň produktasy bar. Sen suwsuz galasaň. Eger-de iki-üç gün suw bolmasa adamlar priwoznoý maşynlarda getirdediler. I это тоже ogromные деньги. Понимаете? Хихи-ха-ха да, юмор юмором, но смотрите, реальность такова. Balkan, он заброшенный. Он никому не нужен. Hatda bilesizlermi, adamlar agzybirlik edip bilenoklar, вот честно. Nime üçin sizler pul beresizler rubilniýe, 1400 manat beresizler rubilniý almaga? Hä, hormatly Balkanlyň, Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary, Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary. Почему sizler el-ele bolup, gidip şo elektroseti bara prosto w klochy ne razorwýote? Tap-da. Ikide gulagyň tekine şapalak berip tapdy. Hä? A kany wyýožywatsa dediler, o bizlerde hemme zat niştýak. Ýeşo tam pokazywают Awazany, wsё u nas, hawa, kurort, turizm. Hm? Počemu вы ne delaýete? Nado sdelat, nado goworit, nado, nado za şkirki brat otvetstvennyý adamlara. Korkmaňlar. Gitdimi bile sosediň, wsё, wes dom gidiňler o. Strada, один за всех, все за одного, страдает один, давай будем страдать все нахуй. Будем кричать, будем говорить про это. Пока вот эти Бердымухамедовлар не взглянут в вашу сторону. Это разве жизнь, ну? 21 век, maňa garaňlar. 21-nji asyr. Sizlere с утра и вечером suw berediler. Balkan. Balkan! Türkmenbaşy sizlere с утра и вечером suw berediler. A в чем problema? A почему? Nime üçin men istedigim wagtda açanda suw gelmedi? Awaza kurortda şondaýmy? S утра и вечером beremler suwy или же постоянно barmy? Просто maňa интересно, напишите sizler. Awaza kurortny ýerde как у вас, у жителей, hä? Şu şu коренной населениýanyň şu ýany проживать edip oturan adamlary sizleriňki tekmi Awazanyň kurortny turizm ýerinde? Если не так, если Awazada bar bolsa, ine şu otellerde bar bolsa suw, то вы сами виноваты. Если вы молчите, то они будут и, то они на. Короче, вы поняли, да? Hawa. Maňa degmeýän ýylan 1000 ýaşasa, bular ýaşaýdylar. Men уверен, то что otellerde suw 7-24 beriledi. A sizler когда им захочется, hawa, açadylar, ýapadylar. Sagatlaýyn alaslar. И из-за чего, bilesizlermi, вот это, вот этот, вот этот весь, я не знаю, как это назвать, да? Вот это все из-за того, не только Balkanda, да, bütün Türkmenistan içinde это практикуется, делается, да? Из-за чего? Из-за того, что halkyň sesi çykan ýok. И неужели bizler до такой степени терпеливые, да? А? Вот давай kommentariýalara geçeli. Давайте kommentariýalara geçeli. Порой aklym almady. Честно. Вот suw bilen морить edediler adamlary. Toksuz. И плюс еще грабит вас, да? Вот людей грабит, да? Gündüziň güni. Tüý. Ne bir şey derler dediler. Ну, я не понимаю, зачем тогда вот эти, блин, şu hökümet näme gerek bizlere? Подумайте. Кстати, пожалуйста, лайкайте, лайк basyňlar, активный boluňlar, ýazyňlar kommentariýalaryňyzy. Прочитаем. Ова. Так, секунду. И вот здесь сейчас я прочитаю. Так, aleýkum salam barada. Блин, aleýkum salam barada. Интернет, а, интернет тормозит. Не обессуй, я. Я неправильно понял тебя. Салих Ахметшин. Всех послать на зуб. Всех послать на зуб. Нет. Näme bu problemalar hemme döwletlerde bar. Dowulow, Dawulow bu problema hemme döwletlerde bar. Но, gara, я тебе кое-что скажу. Туркменистан это из ряда вон. Я тебе вот так скажу. Это тихий геноцид. Это издевательство. Понимаешь? Давай тогда не будет выеживаться то, что halk живет и процветает. Bizler лучше Дубая diýmesinler по новостям. Пусть не врут, пусть покажут вот эти проблемы, пусть про это будут говорить. Почему otellerde suw bar, а жительlerde ýok, sagatlaýyn alanda suwy? Вот интересно, почему? Ответь, напиши. Это везде есть. Меня нахер никто и никакая страна не интересует. Meniň Watanym meni интересует. Meniň Türkmenistanym. И каждый welaýat меня интересует. Düşündiň? Я хочу, чтобы meniň Türkmenistanymda все жили. И в том числе я. Мы, чтобы жили, понимаешь? Достойно. Вот как-то вот так. Salam aleýkum Aýşer aga kommentariý okaň. Okey. Aýka. Kazandan salam. Kazandan salam. Aleýkum salam Kazana. Алишер, это мы читаем. Зачем вы дублируете эти издания? Лучше давайте вопросы и ответы. Так интереснее народу. Давайте, никаких проблем. Но надо поставить тему, озвучить, сказать свои мысли и после этого насчет этой темы продолжать переписываться и говорить об этой теме. В 96 году уехали с Туркмении, я в шоке от услышанного. Это ничто. Есть похлеще, похуже, которые порой даже невозможно озвучить здесь. Вот как-то вот так. Так, хорошо, что уехали. Хочется так сказать, но деревенская жизнь, да, Харис, Харисова, Харисова, да? Просто men bilmen siz nireden, откуда вы? Может, с Балкан, я не знаю, откуда вы, да? Надо сделать так, чтобы никто не уезжал. Надо сделать так, чтобы hemmesi galsyn. Все, чтобы там жили, и жили достойно. Понимаете? Мы боимся одной семьи. Раньше боялись одного сироты, а теперь семья, клан, и мы, как народ, даем разрастаться, да, вот им. Они просто, они кайфуют, они живут, они в молоке, одна рука в черной икре, другая рука в масле. А все уезжают. И они все уезжают. Кто уезжает, обратно не возвращается. А Туркменистан почитать etdi, halky почитали 7 миллионов там, 7 миллионов 700 с чем-то, короче, тысяч человек. Какой 7 миллионов? О? Где такое население может быть? А в Балканабаде, о, в Туркменбаши 70 müň население. Здесь пишет. Понимаете вы? Adam giden adam obratno gelen ýok. Gelmedi obratno. Еще молодые девочки, девчонки наши, наши türkmenki gidediler başga ýerde ere diýediler, obratno gelen ýoklar. Также молодые пацаны. Никто не возвращается и не возвратятся. Кого бросают? Нас, вас. Старшее поколение. Понимаете? Кто теряет? Мы теряем. Читаем дальше. Ассаламу алейкум, брат. Я из Небеттага. Сейчас в Красноводске живу. Угу. Давай, Владимир, пиши то, что я прочитал, рассказал. Так или нет? Lebapdan şunaka awtobus problema welaýatlarda. Lebap welaýatynda etraplarda awtobus вообще ýok и taksiler juda gymmat. Здесь чуть-чуть не соглашусь, awtobuslar bar, но az diýeli, az. Az. A taksiler реально gymmat. Честно. Потому что özüm таксовать etdim. Определенный тариф bolady. Давай честно, да, тариф emes. Примерно, да, men Pristin Faraba duratdym. Lýod zawodda duratdym. И определенный tarifi bizler gepleşedik paçanlar bilen. Şundan pese düşmedi. Tamam mı? Tamam, короче. El ele beriledi. Şu ýanda şu baha goýulan soň şu bahada gidetdik. Ýene hem eýlişik bolady o ýoluň iller illerragynda meniň apa gepleşemiz bahasyny ýolda da bolady ona. Но ýene hem gymmat. Потому что aýlyk düşük, aýlyk ýok. Aýlyk ýok. Türkmenistanda iş ýok. Aýlyk ýok diýmiz. Связь olu. Связь olu. Öwren, не знаю, näme diýip ýazdyňyz düşünmedim. Assalamu алейкум, брат. Как ты здоров, как ты? Здоровье. Спасибо. Allah razı olsun. Elhamdülillah şükür. Hamd olsun Allah'a. Красавчик, брат. Salam алейкум. Salam с Узбекистана. Türkmenler молодцы. Спасибо за поддержку, брат. У вас все люди, все сами делают. Так что рубильник это еще не так все плохо. А что должно быть, да? Если так. Да, еще раз прочу, у вас всех люд, все люди, все сами делают, так что рубильник это еще не так. Это еще не так. Смотрите. Давайте, вот если разобраться, да, во всем этом. Есть такая проблема, и это называется hökümet. А hökümet это что? Hökümet должен улучшать нашу жизнь, качественнее делать. Dogrumy? Вот этот горсовет, как там было, блин, горсвет diýdi, ýene näme diýdi. Нахер они, вот эти организации, если у них рубильника нету, то зачем они? Elektrik присылать edemler. Da sizleriň dworuňyzda bar. Sizleriň dworuňyzda Андрюха, дядь Толик, о, Роман aka, Aşyr aka. Mende Толик bar, Толик. Отличный человек, мощный, хороший человек, электрик. Чуть-чуть, чуть-чуть бухать köpräk edetdi. Но без рюмки girmedi toka. Но rýumkasyny uratdy, bir rýumkany goýberetdi. Все. Stolbaga çykmalymy? 3000 volta, 100 000 volta похеру giretdi bara. Делал, выходил и şu günki geroýlaryň biri bolatdy. Gyşyn, gyşyn, подумайте вы. Gyşyn tok gitse näme bolady? Adamlar gyşyn, men общежитие ýaşadym. Adamlar gyşyn скидываться etdiler. Beçelerim kesellemesin. Darga iki gezek tölemeyin. Darga два раза köp çykardy. Понимаете? Blin, zaçem tada unda bizara bu hökümet? Çitaýam dalşe. Tak. Tak. Alişer, весь мир так живет. Вон, читай, Узбекистан также. Не. Узбекистане тоже может как-то, да, bar определенный territoriýalarynda bardyr şunaka беспредел. Но народ не молчит. Aç Özbegistan habarlaryny. Ýaz частный blogerlary. Ýaz nezawisimiý SMI-lary bar. Halk gorkmady bu Mirziýoýewden. Narod ne boится. Понимаешь? Düşüneseň? Вот ona raznica. Bardyr. Lýuboý ýerde bar. No halkyň aýtmasy gerek. Halkyň trebut etmesi gerek. Вот ona raznica. Ular aýdady, a bizlerde bizlerde içerde aýda bilmediler. Daşarda daže aýda bilen ýoklar. Каждый боится за свою семью, поэтому молчат. И у меня тоже семья есть, братан. Олег. У меня тоже семья есть. И ynanasaňmy, men bütin semýamy ortaga goýdum. Bütin sülalemi goýdum. Но говорю, если все будем бояться, haçan çykamyz bu bolup oturan положениýadan? Hm? Раком жить не устали? Вот честно, раком жить не устали? А? На коленях стоять не устали? Может, хватит, а? Вот честно. Честно. Milliardlar nirä gidip oturan? Millionlar emes. Milliardlar. Nirä gidip oturan? Задайтесь вопросом, да? Куда они уходят? Eger-de adamlara sagatlaýyn suw berip oturan bolsalar. Если şuny ustranить edip bilmey oturan bolsalar. Нахер гнать нахер bu hökmedi. Все в шею. Братан, ты собираешься сам назад в Туркмению? Пока ýok. Пока ýok. Потому что, давай честно gepleşelim. Öldürediler. Пока ýok. Пока ýok. Onuňam wagty bar gelip oturan. Очень близок этот день. Тот день. Простой, простой, все, все там, все боятся, да? Да, боятся, но maňa garaňlar, чего бояться? Когда seniň tokuň ýok, sen gorsweta barasaň, городской sweta barasaň, вот это zada elektrosete barasaň. Sen sen barmajakmy tokuň gije sagat 12-de öçdi, deşerdeyem, скажем, 10 dereje, minus 10 dereje sowuk. Gitmejekmi sen? Korkup ölüp kaljakmy? Doňup. Ha, звонить etmejekmi? Вы понимаете, men о другом. Оу, я не говорю хайт вот этого. Нет, ребята. Maňa goýuňlar ony. Berdimuhamedowlary говорит, но sizleriň hakyňyz bar, когда seniň tokuňy öçürdiler. А вот это электростанция, горсовет, горсвет seniň svetiňe kary diýe, а он должен же. Это твое право пойти и сказать, черт ты конченый, kany meniň tokum. Näme üçin öçdi? Рубильник mi нахуй getir öýüňden. Где ты своровал, спиздил, да, вот, извиняюсь за выражение. Принеси оттуда, блядь, и поставь. Или men, блядь, gidemen häkimlige. Или men gidemen ýene ýokaryga. Prezidente ýazaman нахуй. Dom bilen ýazam üstesine. Понимаешь? Чего бояться? Я не могу понять. Этого что ли бояться? Просто тихо и doňup öli gitmelimi? Или же yssyda hawa, больной beçeň, akeň, ükeň, hawa, ýatan bolsa produktaňy испортить edip, hawa, ularmy страдать etsin? Kondisioner ýaka bilmeseň. Это что ли? Этого надо бояться. Siz Türkmenistan juda ýahşy körasiz, şunça açynasyz, lekin adamlar qorqup qolğan Alişer eke, rahmet sizge. Eyvallah. Bizlere hakkı Alla Tagala berdi. O, kim bular o? Kim? Люди там все боятся что-то говорить. Только что объяснил. Только что. Вот только что объяснил. Не надо Бердымухамедову что-то говорить. Наоборот, надо завалить их работой. Вот это prezidente hat ýazasaň-a, завалить их работой, понимаете, чтобы они начали что-то делать. Понимаете, я миллион процентов уверен, то, что Türkmenistan hökümeti, она вообще, она не умеет, она тупая. Понимаете, почему? Потому что как это сказать? Военный gutarany getirediler bizlerde. Вот военный закончил, принесут его агропромышленный sokadylar. Агропромышленный gutaran военный sokadylar. И таким bilesem, таким макаром bara. Понимаете, вот сварщик, вот сварщик, да, он по жизни. Motor berediler, kurýerçilik etdi, да, понимаете? Они не смыслят того, понимаете? Ukyply adam ýok o Türkmenistanda, чтобы каким-то городом или каким-то маленькой вот такой областью, kolhozça bilen управлять edip bile duran реально adam ýok. Hemme ogry. Ogry. Все. Ты просто все правильно говоришь. Спасибо, брат. Aliço barada aýdaý. Aliço стыд Чаржова. Çarjowyň aýyby. Сука. Ali, Aliço, Aliço. Ony aýry tema edemem men. Aliço именно aýdan sözleri aýry tema. Alişer Zaýnulin, görüp oturan bolsaň, sen, сука, конченый bara. Я тебе отвечаю, говорю. Подожди, men seni aýry efir, aýry seniň üçin men efir açamam. Отвечаю, я тебе говорю. Сука. Aýtmaly eken arkada aş oturat da еще Alişer. Сука, çepem çalmaly eken. Долбохрен, блин. Ой, блин. Assalamu aleýkum we rahmatullahi we berekatuh. We aleýkum salam we rahmatullahi we berekatuh. Всем братьям. И вам тоже. Ты мне облекуй. Ты мне не облекуй. Ты мне не обессуй или облекуй. Yani düşünmedim. Ahmet. Salih Ahmet. Да. Печально. Короче, да, печально то, что происходит в Туркмении, да, короче. Извиняюсь. Это не надо жалеть, да? Все образумится. Hemme zat ýoluna durady. Только adamlaryň şörüne şörüne gelmesi gerek. И adamlara смотрите, meniň sizleriň karşyňyzda bolmamyň meniň içimde kiçgine bir zat ötedi. Может, bitdeňize umyt beremen. Umyt emes. Может, вот ine Alişer, вот этот бородатый да, aýda oturan. Näme üçin men sora bilmiyoruz hakymy? Näme üçin men aýda bilinmen? Понимаете? Может, bitdeňize какой-то, да, вот, может, вдохновение bolup bilermen. Я не знаю, ребята. Men просто хочу говорить про это, эти проблемы. Это наши проблемы, надо про это говорить. Düşündiňizler? Köp zat bar munuň içinde. Nime üçin men sizleriň garşyňyzda? И самое основное, да, я кайфую, когда я их пора вот так просто bilesizlermi, когда разношу, bilesizlermi? Честно. Вот просто maňa bar, в кайф maňa bar критиковать etmek bulary. Отвечаю, вот эти пробелы, не пробелы у них там брешь, бля, дыра большая, дырка, дырявые они, понимаете? Ова. Так, Алишер, у меня вопрос такой возникло. Допустим, наши власти виноваты во всем. Но если они уйдут, придет кто-то другой хороший человек, этого никто не будет, этого никогда не будет, потому что у нас в крови есть özüm bolaýyn. Да, это факт. Как вас там? Ваган Арманович. Да, это факт. Özüm bolaýyn. Hawa, ýa görmemişler тоже, да, есть такое, но есть еще другое. Ikide görmemişi görüp, ili men özüm bolaýyn, üçde özüm göreýini, görme, özüm bolaýyny görseň, görüp-de bütün türkmen halkyny w один kazan ýalňyş bolady. Ýalňyş bolady. Есть достойные. Есть достойные люди. Есть те, которые, bilesizlermi, şu halka hyzmat etjek adamlar bar. Bilesizlermi? Watanym diýen adamlar bar. Bar. Ýok emes, bar. Но в любом случае, да, bizlerde şu problemamyz bar. Dogryny aýdany ýedi köýden kowadylar. Ýedi obadan kowadylar. Bu hem gerçeğimiz bizleriň. Meselem, özüm bolaýyn 32 ýyldyr özüm bolaýyn bolup gelip oturan Türkmenistanda. Halk ne, derece, ne derecede ne derecede bizler образование блин, любой sferamyz bizlerde просто-напросто bara грубо bolady az aýtsam da. Любой sferamyz она утопическая, страшная, уродливая, bilesizlermi? Türkmenistan deseň самый отсталый, бля, отсталый bizleriň halkymyz içerde, вот честно. Не то, что men Турциядан çykdym men, ова, что не, реально. Потому что dünýäniň bize bütün dünýäden Türkmenistan он отрезан. И в любой сфере. В любой сфере. Читаем дальше. Salam aleýkum, aleýkum salam. Döwran, aleýkum salam. Аиды за это и отметили трехмесячную, отменили трехмесячную визу. За это отменили трехмесячную визу. Турция, dogrumy, я как понял? Почему отменили? Потому что Сердар не захотел. Не, Бердымуха... Ниязов edibilmedi. Berdimuhamedow edibilmedi. A Serdar Berdimuhamedow edibildi. Birinji geldi, birinji eden karary hem halka. Çünki duşman он, o. Он duşman. Что он сделал? Первый eden zady bezwizowyny aýyrdy. Просто bezwizowy rejim aýyrdy Турция bilen и wizowy girgizdi. Он зажал вот так болты. Конкретно зажал. Читаем дальше. Там в Туркменистане, там только осталось одни старики и дети. Во, стопудово. Hemme молодежь, hemme 50-den pes hemmesi şu ýerde. 20-de, ýok 18 ýaş arasy, 18-58 ýaş arasy hemmesi Turkiýada. Даже 60-dan ötenler hem şöyle gelip işläp üretdiler. Hormatly hawa, izleýjiler. Salam aleýkum Alişer. Так. Salam aleýkum Alişer eke men Baýram ekeniň ogly bar dworda. Hmm, okey. Habarlaşamyz. Ýazma onda. Tak, awtobuslary boş beriňler, ýol ýok. Ýol Türkmenistanda ýok. Çarjowda Kastandowa i Nyýazow bar. Mary ýol это вообще вообще gutaran ýoldy, когда on sekizde da, ýa ne pomnю şondan soň oňarlamy ýokmy. Также Nyýazowy kleýläp ýörendiler o çat açan ýerlerine. Mary ýol Lebap Mary arasy это просто ölüm ýoly i wsё. Wsё başga zat emes. Ölüm ýoly. Neçem bitdi ölüm bar. Al olara hem gelemiz nesip bolsa. Oňa hem aýry tema açaman. Tak. I ýo kstati. Türk men pikirimçe dünýäde amortizatorlary iň köp aladron i amortizatorlary iň köp remont ededron toko Türkmenistan men pikirimçe bara. Потому что ýol bolmadygy üçin giden giden amortizator hadowoý gidedi. Rossiýada kyzlar türkmen kyzlar garry adamlara durmuşa çykýalar lutşy lutşy türkmene gitjek niýetleri ýok nime luç çykýalar lutşy türkmene gitmek gitmek niýetleri ýok koneşno gitmediler koneşno. Eger-de seni on birden soň Türkmenistanyň içinde bespokoýda otursalar, nereye gidopsan gitdik otmetka, 18-19 ýaşyňda wagtyň, чтобы просто tupo seni bara bir berlen zakaz bolar ýa, zakaz emes bularda какой-то limiti bolady, on adam, beş adam getirmeliler. I iş ýok, absolýutno, perspektiwa nol. Sen gelejek görmeseň, ýeşo seniň molodoý sen güjür gaýratyň bar. Da naher saňa Türkmenistanda kalmak. Nipşededi ýaşlar? Baý baý, good baý. Ene-ata men saňa pul uzadaman, aýda 200, 300, 500, sen günüň göreseň. Gyzlar özüni žertwit edip äre beýediler dana öýündekilere bakarlar. Men munaka sluçini köp bilemen. Toki Tursiýada. A zatda Rossiýada hem taka taki takim же makarom bizäň gyzlarymyz äre diýip ýörediler. I ýeşo plýus oglanlar ýigitlerimiz uje şu günki gün türkmen graždanstwaly graždanstwasynam otkaz edip ýörenler bar. Islam. Prosto sizleriň habarlaryňyz ýok. Salam aleýkum brat biz seni sen bilen Allah razy bolsun Adalat Salih Ahmedov ty çitaj komentariý a potom vsё govori okey Alişer ya vopros rezult Alişer Вопрос. Результат работы всех активистов равняется нулю? Скажи честно, нет. Нет, братан. Я тебе... Сейчас я к твоему вопросу приду. Читаем дальше. У вас какое предложение для нас, туркмен, чтобы изменить строй на родине? Предложение. Начнем говорить. Начнем говорить о наших проблемах. Начнем говорить то, что мы люди и у нас есть права. Давай вот с этого начнем. Это мое предложение. Я, я, я к тебе сейчас вернусь. Salam aleýkum, türkmen sen. Aleýkum salam, türkmen men. Духом сильнее, ребята, но результат будет плачевным. Это факт. Не думаю. Когда bizleriň arkamyzda halk bolsa. Plaçewin будет для diktatury. Они uýdut. И чисто meniň мнениям, hawa. Как это бывает, как это есть, как это будет. Потому что просто gör, gitmeýän diktator barmy? Кроме вот этого Ким Чен Ына, у них там династия, атомный bombasy bar. Духом так. Какой, как с тобой связаться? Пожалуйста, пишите, Ахмед. Lebap welaýaty Gazojak Darganata etrap aralygynda awtobus bir sany i olam on ýyldan bäri almaşanak Darganata tarapda ýaşaýanlar bilediler. Garaňlar, Darganata вот men Darganatany oçin lüblü, hawa men bir iki gezek zyýarata gitdim i kanday desem sizlere oçin uwažitelnyý halky bar. Laýk basyňlar pažalsta. Vot 74 mi 80 adam oturtmyzda. Basyňlar şu laýky. 13 däne laýk duranok. Basyňlar laýky, basyňlar serdeçkany. Pažalsta. Я вас очень прошу, поддержите, да? Смотрите, Darganata men halkyny очень уважаю, очень люблю их, да? И bilesizlermi? Darganata, Darganatada всего лишь, вот ynanasizlarmy, всего лишь садикde, şkolda, hawa, госучреждениеде işler bar. Всё, başga zatda iş ýok. Men dört-beş ýyl mundan öň bardym. Dört-beş emes, daže köp boldy. Sekiz-on ýylam bolandyr bara. Hawa, i iş ýok u ýanda, absolýutno. Darganatanyň halky Da men ne haçu bitdeňizi obijat etjek bu göwnüňize degjek bolam ýok Darganataly bratlarym şu ýerde oturanda i Aýkada smotri sen awtobusyň gürrüňine dursaň Darganatada hiç zat ýok Darganata halky bolşinstwo şo Dargan bubanyň üstüne zyýarata geledilerä Şu ýanda haýru sadaka berlende şu ýandan köprak produktalaryny alyp gaýdady adamlar. Wot çesno meniň görenim şo, men görenimi aýdaman. Iş ýok. Işlejek bolsaň Çarjowa gaýtmaly. Bir wagty bilen u ýanda zawod bardy, amma ony hem ýapdylar. Meselem, adamlaryň adamlaryň Zatlaryny aldylar, myltyklaryny aldylar, ahota edibilen ýoklar. Balyga gidibilmediler, zady ozerany zabor kolýuçi prowolka bilen aýladylar. Ýok hiç zat Darganatada, koýmadylar hiç zat. Hiç prosto nol etdiler wara, klýanuсь. I blin, wot ponimaýete, awtobus awtobusymda, u ýanda ýol ýok Darganatada. Wot realnyý ýol ýok şo ýanda. Darganatadan nol ýol absolýutno ýok how. Bu ýana bar gören adam bir gezek barsa ikinji gezek gitmedi. Men men hijem ýadymdan çykmady bu ýanyň ýoly. Bolnitsa emes bu ýanda bar bu ýanda tolko täbip bar. Täbibe gidediler how. Lýuboý bir situasiýa. Ýalňyş bolsa ýazyňlar. Skory pomoş o zatlar zabud prosto bara bu ýanda. Unýam. Unýam şu hökmede duturan. Prosto nol vnimaniya. Awazadaky Balkana karan ýoklar o. Kurortnyý mesto. Darganata karymdylar. Согласен с твоими словами. Нет там будущего для наших детей. Hemme gaçyp oturan şonuň üçin. Вы просто камикадзе, сами идете умышленно. Может и так, но bir zat ýadyňdan çykarma. Надо и жертвовать. Надо жертвовать, чтобы что-то получилось. Надо жертвовать. Okey, žertwuý soboý, bolubiledi. Ölübilemenmi? Hemmämiz ölümli. Может irräk gidem, может i geçräk gidem. Ony Ýüje Rabbim biledi. No, bu zatlary aýtmaly bize. Bu zatlary aýtmaly. Hwatit. Стоять на коленях. Так, вы просто kamikaze tak. Türkmenistana bir görünmeýän Newidimka gerek şo haramlardan arassalar ýaly. Da. Nu i bolmady onaka ýoga newidimka gerekmedi. Widimo bizler bizlerden çekinsinler. Gelen hökmedem bizlerden çekinsin halkdan. Halkdan çekinsin. Rossiýada ýüregen türkmenler men dep aýtyşka uýaladylar özbek kyrgyz Reski reskiý salow sawol beredi koşak aýt koşuk koşuk aýtgan koşuk aýtadigan ata ogul prezident bormy diýdi diýdi i boýko boýko sizler diýdi tek Tekinku sizde dedi. Karoçe. Salam aleýkum aleýkum salam dogry aýtýaňyz dogry aýtýaňyz garaňlar hazir şu ýerde ýazypdy da bir brat to что Türkmenistanda Rossiýada sorasalar nereli sen türkmen türkmen deme uýaladylar da kazak uzbek karoçe dillerden kaçadylar realny soranda hem Sizlerde emesmi şu ataly ogul aýdym aýdady, owa gitara çalady ili welikde basketbol oýnaýdy dep soraýdylar dep kaçamyşlar. Понимаете? Это позор, бля, ёб твою душу. Я не знаю, что сказать. Вот. Это, это реальность же, это же так. Понимаете? Türkmen halkyny, türkmen, вообще türkmen halkyny, türkmen e, Da вот tak будет. Türkmen halkyny dünýä tanadan Berdimuhamedow. Undan öň Nyýazowdy da beçeleri öňüne çykyp, çykartdyryp, reperskiý tspoçkalary takyp tam bir giden ýüzükler tam ynanlakalar ýüritdi. Potom Berdimuhamedow i undan soň Serdar Berdimuhamedow. A Serdar Berdimuhamedow on чем известен? Взрослый мужик, prezident и не умеет говорить. Да, надо подучиться, да, не знаю, я не уважаю вообще Бердымухамедова. Люди собираются на Марс, а у нас до сих пор придираются к черным тачкам. Это вообще отдельная тема, Бара, клянусь. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Я отвечаю, не то что черные тачки, а вообще номер какой-то или там буфер, да, черные, или диски черные. Блин, что за, блин, бред такой. Я наполовину туркмен, туркмен, живу в Узбекистане, жена моя с Туркменистана, зовут Азиза. Салам алейкум туркменистанцам. Люблю очень туркмен, несмотря на не на что туркмены э, с... Туркмены веселые, добрые, хорошие люди. Салам, аль, салам всем. Алейкум салам. Благодарю, брат. Спасибо тебе, Аскер. Почему ты врешь? Почему ты врешь? Почему ты врешь? А вот это... Давай с тобой тоже сейчас. Подожди. Вот garaňlar. Вот это как там? Sylap Kubaýew. Sylap Kubaýew ýazan. Tam götüňe näçe o bu. Maňa gerek dalba hren. Уважай себя. Okey, ты не уважаешь меня. Уважай себя. Неужели sende waspitaniýaň ýok? Hä? Ene-ataň ýokmy sende? Ene-ata saňa waspitaniýa bermedimi? Hä? Ýa ýetimmi sen? Ço za takiýe slowa o? Dal. Neýse. Oz watanyny ýamanlaýan adam watan dönügi. Maňa gara. Теперь смотри, вот sen ýagşy geldiň. Во-первых, Watan, Watan meniň territoriýam, opredelýonnyý territoriýa, Watan meniň halkym, Watan meniň baýdagym. Düşündiň? Watan, Watan Berdimuhamedowlar emes, Nyýazow emes i Serdar Berdimuhamedow tim bolее olar emes. Düşündiň? Sen, sen не понимаешь, о чем ты говоришь, смотри, что ты пишешь, бля. Çünki hökümet geliji gidijidir. Watan, halk bakydyr. Düşündiň? Men çünki Berdimuhamedowlaryň alyp baryp oturan syýasatyny eleştirisini aýdyp oturman. Aýdyp oturan ýalňyşyny, halka garşy gitdigini aýdyp oturman. Düşündiň? I ynanasaňmy? Ot seniňki tak kak тебя tam Murat Aşgabat. Konstitusiýa bar-a. Konstitusiýa, zakon maňa hak beredi. I kritikować etmäge, i söz azatlygyny maňa konstitusiýa beredi. Plýus zakon bar-a, zakon. Şo hem maňa pozwolýaýt. Men söz azatlygymy kullanmaga. Düşündiň? Media prostranstwosynda. Watan seniňkitekler üçin eti Berdimuhamedowlar, prezidentlar düşündiň. Meniň üçin Watan, halkym, baýdagym, meniň territoriýam düşündiň. Meniň çyzylan granitsam meniň Watanym. Meniň topragym meniň Watanym. Eger-de seniň logikaň bilen rassujdat etsek, to Watan öldi bolady. Bi Nyýazow öldi ýa, Nyýazow on öldi ýa, znaçit po tvoýey logike çort blät. Znaçit Watan öldi bolady. Herde bir gün Berdimuhamedow ölse, blä bu ço ço za çudiki sizler-eý. Näme Marsdanmy sizler blä? Tak, men sizleriň Berdimuhamedowyň alyp baryp oturan syýasatyna garşy, halka ezip oturanyna garşy. Wot как-то wot tak. Kak hoçeş tak i ponimaý. Karantin boldy diýdi Türkmenistan rostmy? Ýok bolmady. No maýmyn çiçegi bolsa hazir ne bu kak tam Karoçe bir kakoý-to X çykdy ýa kesel. Eger-de şo WOZ obýewit etse, Ýewropa, Amerika ýollaryny ýapsa, это koronawirus dubl dva türkmen türkmen halky stradaýt dalşe bolady. Wot kak-to wot tak. Ha, hemmämiz ýadymyzda Türkmenistan watandaşlar pomnite da karantinda, pandemiýada kandy azap gördük bütün halk bolup. Zapomnite, eger-de maýmyn çiçegi bolsa, w dva raza, iki kere, iki gezek katlaňlar. Mundan beter edediler. Utan, utan, utanyzakmy? Utanyzakmy? Nime utana Utanyzakmy? Karoçi, utanaňyzakmy? Namys ediň-ow. Sen namys et, bile. Hawa, wot tak žiweş, bile, ýeşo iki metr diliň bilen, bile, çorny pýatnyşkasyna ýalyslar, bile. Hak şol amortizatora. Это sto prosent. Sen göt akap bileňok. Sen göt okap bileňok. Maňa gara bratan. Men aýdam ýok men filosof dep. Eşidipsiňmi? Hawa. Я тот человек, ты меня уважай за мою смелость. Meniň bilet ýigitligime, erkekligime, meniň mertligimi uwažat et. Düşündiň? Men seniň garşyňa çykam ýok, o men filosof men bilet senden köp bilemen dep. Ne? Çitaýym daşy. Bratok normalnymy? Sag Super. Здравствуйте, откуда вещаете? С Турции вещаю. Türkmenistan taza ýurt, brat. Может, soň düzeler. Ýol ýok bolsa Toyota haýal. Highlander almalydylar. Adamlar sen maşyn bazara obzor ededugan Daýanjy wideosyny gördüňmi? Ýalanmy o maşynlar Alişer? Maňa garaý. Maşyn bazaryam bilemiz bize. Sen nime dep Highlander alsynlar dep ýazypsaň? Nan, nan obyçnyý nan. Adamlar şu gün benzin guýsalar Enesi kesellese, waý, al gitse al gider, sosedi kesellese al gitmedi, потому что benzin erte guýup bilmedi. Bu iki ese gidi gelse, üçünji ese ýetmedi benzin. Düşünipsem, kanaka Highlander o. Highlander обычный meniki tek bittesine bar, это просто мечта. Ha, ýadyňa düşüreyim seniň nipşelediler türkmenler. Это же moda bizlerde. Highlandery göredi, asta bir ýana karady, bir ýana karady, eýesi ýok-a. Asta geledi dany kapotyna. Rezko takoý, bileseň, rezko edediler. Hudaýym nesip etsin dep. I dogry öti gidediler. Ine bize do çego doşli bilesizler. Suka, Highlander alsynlar diýdiler. Maňlaý sürtüp ýöridiler o bilen. Какой выход ты видишь делать? Расскажи про Мары, я там жил. Сейчас расскажу. Мары, Мары это самая, самая активная часть. Активные люди, которые не боятся ни диктатуры, никого. Bizleriň aramyzda, честно, Balkandan başga hemme welaýatdan bar. И Mary это бизнес. Maşyn biznesi. Mary вот maşyn dediňmi? Вот Türkmenistan и maşyn dediň это ассоциируется с Mary. Вот честно men sizlere aýdaýyn. Вот самый ökde maşyn biznesinde это Mary. Даже просто baýtyny aýdamyzda baýty. Uzaga gidilmez. Очень уважаю, очень люблю марийских вора. Не то, что марийских, türkmenleri да, вот. Вообще Türkmenistanyň halkyny да, понимаете? Какой выход ты видишь? Надо говорить. Выход просто говорить. Aýtmaly, aýtmaly, öz derdiňi aýtmaly, и все. Не перестаешь говорить свои проблемы. И еще основной фактор, извиняюсь, основной içinde подчеркиваю, да, ýetirmeli. Ýetirmeli, чтоб, сука, они трудились halk üçin. Seniň ýaly eşekler, eý, ýaz нормальный ýaz, нормальный. Eşekler deme. Hatynlar oturan bir ýerde. Allo, браток, bizerem garaňa. Buýur. Bir aý soňra bagyşlama sorap başlarsyň. Eşekler dep ýazan. Allah bilik. Allah bilik. Men sizlerden soranman. Özümi zyňaman, ölemen, ýakaman, çalaman bile. No sizlerden, bulardan soranman. Никогда в жизни. Что-то сделаю, но у вас не буду просить. Allah bilik, Allah görkezmesin maňa bara. Men sizlerden soranman. Eger-de sizlerden sorajak bolsam men bu ýere çykmazdym. Düşünesizlermi? Men hemişe aýdaman, kefenim meniň egnimde. Ýaşasyn Arkadagly Serdar bilen. Seniň Arkadagyň eneň ataň Allahym Arkadagyň будьте людьми, блядь. Кто они, обычные люди? Откройте глаза, снимите розовые очки. Вы люди. Dadaýew, Dadaýew, nime Dadabaý Öräýew. Allo, allo, вы Arkadagi. Нет, наши родители, Alla Tagala bizlere arkadag, родители kalabarsa, мы друг другу, halk bir-birimize arkalaşsak, halk arkadagymyz bizleriň. Лично meniň arkadagym da вот Allahym, enem atam, sizler arkadagym, подписчикlarym, şu videony görüp oturan adamlar, это вы, мой народ, meniň arkadagym. Düşünesizlermi? No ne oni, blin, zalymlar, zalym. Zalyma şöhrat ýagdyrmak günä. Tak, Türkmenistan gül ýaly ýurt öz iliňize daş atmaň. Ну, туда же, короче. Что я скажу? Резко именно строя это война. Nime? Резкое изменение строя это война. Нет, не думаю. Ey, чёрт, ебаный, ебанligiňi basalymy eşek. Дальше сколько время ведешь ты прямой эфир, то есть когда начал вести? Да, мы поняли, что ты переживаешь за свою родину и народ. Но есть смысл. Изменилось что-то. Народ мог изменить что-то внутри страны. Многое изменилось. Много изменилось. Şu ýerde aýdyp, şu ýerde Tursiýada bizleri eşidip oturan adamlar Rossiýadan. Häzir на данный момент men analitikamy açaman. Meniň analitikamda Россия, Türkmenabat, Mary, Aşgabat все смотрят. Много людей смотрит, у кого VPN bar, смотрит именно мои эфиры. Это знаете, о чем говорит? То, что tohum ekiledi. Понимаете? Понимаете, tohum ekiledi. И он, где-то он созреет, где-то он скажет, скажется, понимаете? Это нужно, это четко, это. Men вчера, неделю тому назад, 15 подписчик bilen, 15 adam bilen oturatdym. Allahyma şükürler bolsun. Allahyma şükürler. Спасибо вам. 80-90 adam bilen oturaman. Порой 120-150 adam bilen oturaman gelediler. Это хорошо, ребята. Это отлично. Paýlaşyňlar, like basyňlar, ýürek basyňlar. Благодарю вас. Men sizler bilen güýçli. Sizlersiz men никто и ничто. Salam. Я Алишер, спасибо за ответ. Честно, просто жалко молодежь. А молодежь у нас şu gün да обратно не хотят. Çykmak, gaçmak ugrunda Türkmenistan içinde. Так, братан, говори, говори больше на русском. Я уехал из Мары в 6 лет, языка не знаю, но интересно послушать. Давай постараюсь и здесь, как тебя, брат? Максим Бурцов. Максим, смотри. У меня есть еще один канал Сахатов. Если в другие видео зайдешь, у меня там в описании стоит Сахатов. Я строго там на русском делаю, братан. Перекидывайся туда, и я там тоже буду открывать только на русском, братан. Здесь у нас сегодня молодежь на русском уже все меньше и меньше разговаривает, да? Я 86-го года, а вот эти 2000-е пацаны, молодежь, они многие не понимают. А здесь их много. Из-за этого как-то надо на туркменском брать. И то häzir вспомогательно беру русский, да, все равно очень много, много русского. Стараюсь на туркменском брать. Так что сиди и вообще подписывайся на Сахатов. Все там на русском, братан. И так, özüň dereje bilýäňmi şeýdip, özüňe dereje bilýäňmi? Конечно, özüme dereje bilemen. Конечно. Sen näde bilesenmi? Emini meniki Şu halkyň problemasyny aýdyp bilesenmi? Хрена с два. Dereje, конечно, dereje. Bu zady aýdyp çykyp, впрямую, в прямом эфире bu dereje istedi. Muňa, короче, sen должен быть с яйцами, да? Не просто вот так выйти и сказать, бля. На кон и всю жизнь ставишь, бля. Это не просто, бля, dereje istedi. Özüňe dereje так вот так nirde oturýaň, nirde ot бля, вот почему sen näme üçin meniň ýaşap oturan ýerim? Дебил конченый. Зачем тебе? А? Nimşe etjek sen? Öldürmäge mi geljek sen? Hä? Meni ýa nimşe etjek? Ugražat edipsiň. Seň ýaly kokunyň kokuny ýok etmeli. Wsýo başlady sen seniň ýalanlaryňy ýalanlaryň kokuny ýok etmeli. Sen ýalanlaryň ýalanlaryň kokuny ýok etmeli. Nime men parfýummy ýybany? Ýaz normalno. Mejazy anlamda anlasym gelmedi, потому что ýalňyşam ýazypsyň. Men ikilikçi desem sen menden beter. Okamaýy öwrenseňe ilki. Okatma. Kstati. Oka oturtman. I adamlara jogap ber oturtman. I daže благодарить edip oturan spasibo diýenler bar. I благодарю şu adamlary. Tak. Ýaman ýamanlan ýamanlana nime? Ýamanlanam bolýaň özüňi oňarsaň şeýtýänsiň şeýtýänsiň oňarmansoň şeýtýänsiň. Ýamanlamam ýamanlanam bolýaň özüňi oňarmansoň şeýtýärsiň. Men nime deýin sizlere? Hı? Men nime özümi nimşe etmeli? Prezident bolmalymy? Hı? Özümi oňarmak üçin. Ýa sizleriň sizleriň kelläňizde şunaka pikir bara. Ýa häkim bolmalymy? Şondan soň özüňi oňarasan. Garaňlar sizleriň beýniňizde nime bar bilesemi? Sizler özüňizi uwažat etmişler. Sizler özüňizi adam derejesine goýmuşlar. Men özümi uwažaýa, özümi adam derejesine goýaman. Düşünesizlermi? Men, maňa Allah Tagalla berdi bu jany. Men dostoýny ýaşajak. Men beçelerim dostoýny ýaşatjak. Dünýäge tanadal-da Türkmenistanda dostoýny. A ne wot tak kak şas. Hawa. Bir ýarym million daşarda işläp ýöräýin. Neme üçin? Потому что öýündäkileri bakmak üçin. A Serdar Berdimuhamedow hem şeýle jip minip ýöräpdiler, drifowat edip ýöräpdiler, driftowat edip ýöräpdiler. O Serdar Berdimuhamedow bobasyna, ha bobasynyň adyna, o weteran bobasynyň adyna kätde woýennyý gorodok açdy onuň adyna. Olaryň ene-atalary geroý, Nyýazow bardy, enesi geroý, geroinýa, atasy geroý. Bu geldi, munuň bobasy geroý, blin, mamasy geroinýa. Ço z, blin, вы ço, люди? Очнитесь, ow. Очнитесь, ow. Так. В Марах, например, не только, не только в Марах, все школы, дети и взрослые увлечены с телефоном. А учителя любят, что они растут дураками, потому что если поумеют, потом они конкурируют их местами. Конкурируют их местами. Может, но telefonda всего лишь oýun oýnap bilediler. А интернет через VPN. А, что они там? Только игру могут играть. Oýun oýnap bilediler. Все, başga näme şey bilediler. Google, Google, WhatsApp, Facebook, это Instagram, это все запрещено в Türkmenistanda. Şonuň üçin игра oýnap umnet eden adamy aly görmedim. Вот честно. Gowy ýaşan bolsaň daşary ýurtda короче eýseň bany блядь söýme söý зачем зачем sen söýme men hem dilim gyjatma maňa gerek daşary ýurda çykaýdam sebäbi потому что Türkmenistanyň içinde уже basjaklar meni уже içeri aljaklar düşündiň bilesem näme üçin потому что men adam meniň hakym bar diýenim üçin düşündiň Alisher aka, во, во-первых, вы молодец и очень смелый человек, согласен. Я был много раз в Ашхабаде и во многих городах Туркменистана. Брат, много плюсов, брат, много плюсов. Цены дешевее. Я не против вашей позиции, но в в сравни сравни но но сравни короче да. Теперь я отвечу на ваш вопрос, Asker. Это когда sen turist bolup barasyň-a. Turistler gelse, o это kopeyki, Türkmenistan raý. A sen içinde ýaşasaň-a, sprosi halkdan sora, halkdan, obычный adamlardan sora, göş roskoş-ow köpüsine. Göş, obычный gara göş bar-a, Türkmenistanda ol samyý deşowyý. Adamlarda pul almaga ýagdaýy ýok. Obычный makaron bar-a, это тоже problema. Elementarno aýdayym saňa, pensionerleriň ýer duran zadyna. Aýda nime aladylar? Bir halta un, ne to что pensionerler da, pensionerler w osnovnom takoý zatlar aladylar, 400 manatlyk zat aladylar, 500 manatlyk da. A obычный semýa, srednestatistiskiý semýa bir halta un alady, 5 litr ýag, вот таким образом выживать edediler. I sen aýdypsaň-da, всё дешево. Içerdäki halka тяжело almak, ýene hem şo дешево diýeniňe. Sen когда с России там или с Турции barasaň-a, tam 2 aý saňa будет легко. Eger-de sen zarubejda bir işläp ýören bolsa, sen ýene hem выживешь. Но когда hiç kimiň bolmasa, seniň daşardan geliriň bolmasa, içerde işli oturan aýlygyňy alyp oturyp işli oturan bolsaň, saňa очень трудно будет. Еще üçde, üçde, dörtde beçäýme, men görin soň seni. Вот честно, вот очень dogry gelmez. Seniň примерно 6 million aýlygyň bolsun, 6 million aýlyk. Ýa 10 millionam bolsun, üçde beçäň bolsun. Просто bitta welosipediň bolsun, men görin seni. Ты sen этот aýtmaýsaň soň bu zady, я тебе отвечаю, говорю. Asker. Gürläp bilmedik agyzdan, okap bilmedik dilden çykýan ýaly. Sylap Kubaýew maňa gara. Men öňki gezek moderator goýjakdym. Но опять передумал. Пусть seniň bara невоспитанный konçenlygyňy şu ýerde oturan halkymyz görsün. Şu ýerdeki oturan adamlar görsün. Ne uýat, ne şerm. Aýtmasana. Eyvallah. Ikiňem o Ну, зачем так? С другими странами СНГ в Туркменистане не так всё плохо. Всё плохо и всё кончено. Другие страны по-другому. Там можно что-то сделать. Там можно бизнес сделать. Türkmenistanda бизнес плати, плати, плати. Даже, блин, элементарный sen участковый töleseň. Şo ýandan. Так, şeýdip ýamanlap çörek iýjek bolýasyň. O, çörek iýjek bolýasyň. Dawam men saňa görkezemen kanday edilýär bu zat. Sileňkide koýunlara bloger diýende sizlere непонятно bu zat. Я вам объясню. Garaňlar. Именно kim aly? Kimdiň aly? Jennet. Jennet, Jennet. Теперь смотри, Jennet, men saňa кое-что объясню. Смотри, şu ýerde 70 adam oturan. Hormatly izleýjiler, пожалуйста, laýk basyňlar. Şu ýerde 22 tane laýk boldy. Давайте şuny 50 edeli. И кроме всего этого, şu ýerde meniň kanalyma girseňizler, hatda şu ýerde dollaryň surady durandyr. Ýüregiň pesinde gören bolsaňyzlar, şu ýana basyp meniň kanalymy поддержать edip bilesizler. O денежном формате. 100 lira просто şu ýerde atyp bilesizler. И maňa было бы приятно, eger-de etseňizler, поддержать etseňizler meni и meniň kanalyma. Hormatly izleýjiler. Bu seniňki tek Jennet Jennet bar-a, beýniň almadyk adamlara. Men bloger, düşündiň? Mundan soň meniň, ne to что nanym, meniň aýak üstünde şu ýerde şu ýerde sizleriňki tek osurak düşündirmek üçin jennet jennetlere hawa. Men sizleriň karşyňyzda bolaman. И men постоянно буду делать. Bir hepdeniň içinde 5 gün men sizleriň karşyňyzda bolaman. Düşündiňizler, прямой эфирде. Представьте себе. Hawa. Кто хочет поддержать, пожалуйста, şu ýerde pesde, ýüregiň pesinde dollaryň suraty bar. Hawa. Заходите, можете поддержать, был бы рад, было бы приятно. Hawa. Поддерживайте и подписывайтесь, самое основное, да? Hawa. Благодарю. Читаем дальше. Sen dogry мошенник, мошенник, блин, необоснованно. Обоснуйте. Çykaryň hawa. Потом поговорим, бля. Men Daşoguzdan, men Çarjowdan, брат. Bir görseň, ene-ataň Türkmenistanda ýa ýaşagy ýörendir, ýaşap ýörendir. Saňa näme meniň ene-atam, bля. Men seniň ene-ataňy soramýok. Eh, Watan. Agzyňy ýum, işiň bilen bol. O, iş, jennet, jennet, ejeň, mejeň, akyl bersin saňa. Jennet. Eyvallah, eyvallah. Serdar Gumşiýew sag bol, брат. Türkmenistanda sähel gymyldasaň günüň görüp bolýar. Sizleri mundan beter ýatyryp bakmalymy? Utanyň töhmet atmana. Как тебе sen Dädebaý Orazow. Dädebaý Orazow, я отвечаю, sen Türkmenistana ýazan ýok, sen на данный момент Турциядан или Россиядан ýazapsaň maňa. И то Россиядан через VPN girip ýazapsaň. Понимаешь ситуацию, блин? Sen еще gymyldasaň, sen почему Türkmenistanda emes? Näme üçin sen Türkmenistanda gymyldaň ýok? А? Почему sen maňa зарубеждан вот такие ýalan-ýalan zatlar ýazapsaň? Eger-de sen patriot bolsaň, gymyldamaly ekeniň-de Türkmenistanda. Näme üçin çykyp gaýtdyň? Ответь на этот вопрос. Давай, пиши. Men eşidip oturman. Okyman обязательно. Gaty dogry makullaýan. Sag bol. Я опять senmi, бля? Здравствуй, молодой человек. Почему столько агрессии в вас? Что вы могли такое прожить, что накопили столько ненависти? Просто как человек человеку поделиться. Столько ненависти. За 32 года у меня украли мое будущее, будущее моих детей, будущее моих родных, будущее Туркменистана. За 32 года нас обратно, блин, 50-е забрали. Вот откуда моя ненависть к этой власти, туркменской власти. Вот она откуда. Jennet hälem, так, так. Зачем такие вещи? Так, если отдаешь ребенка туда, где учатся бедные дети, то они привыкают к бедности и бесстыдливости. А если отдаешь туда, где учатся богатые дети, то они ничего не учатся, просто швыряет родительскими деньгами. Это не про Туркменистан. Во-первых, Туркменистан это вообще отдельный, вообще по-другому там. Менталитет другой, люди другие. Вообще, смотрите, сейчас не знаю kanday да, bizler wagty 9 класс okadyk. Сейчас 11, 11 класс okatdylar. И после школы сразу забирают в армию. Düşünýäsiňizmi? Не это ли беспредел? Не это ли беспредел, блин? 11 12 класс okadylar. Как он закончил, сразу же в армию идут. Hawa. С армии пришел, все. Никаких perspektiw, hiç kanaka iş, niçego, prosto nol. Nol s paloçkaý bilen. Теперь скажите, куда может отдать своего ребенка, чтобы они или она учились нормально? Куда надо отдать? Куда надо отдать? Ха, нету никаких этих. Отдельно tutumlar. Среднее образование у нас sen Berdimuhamedowyň ýazan kitaplaryny okadadylar. Понимаете? У нас героиня onuň enesi, bizlerde geroý onuň atasy, babasy, onuň rodnoýlary, onuň ýazan kitaplary, onuň berip oturan nastavleniýasy da вот şunday beriň obrazowaniýany. Sizler maňa bitte хотя бы, да, вот научный какой-то medal alan или же научный изобретение bilen Türkmenistan tanadan bitte, всего лишь bitte nominanty görkezseňizler kazanan adamy. Нету. Нету. Bitte bar. Bu hem Berdimuhamedow. Çempion во всем, блин. Bitte pisatel bar bizlerde. Ikide. Mahtumkuli и Berdimuhamedow. A Niýazow on pogib. Всё. Sen ýaly doly zaýala men diňläp ýadadym sen gürläp ýadamadyň öýtýän. Скатертью дорожка, бля. Так. Тут нормального человека не должно быть цель направлена к ведущему этого эфира. Это глобальный бол народа. Что? Тут нормального человека не должно быть. Цель направлена к ведущему этого эфира. Это глобальный бол народа. Вот это бол народа, вот это я не понял. А, боль народа. Да. Это специальные, может и специальные боты, или же дебилы конченые, которые именно Berdimuhamedowlaryň kitabyny okap ösen adamlar, понимаете? Это для них, bizlerde hem bardy те поколения, которые Niýazowy pygamber diýdiler. Кстати, он умер, и все про него забыли. А также şu günki gün Berdimuhamedowlaryň kitabynda ösüp, Berdimuhamedowy pygamber diýipdiler. И Serdar hem pygamberiň ogly, вот это те люди, да. И это наша боль, да. Это наша боль, соглашусь. И gördüňizmi, они, их много, они только негативные и только ругаются. Фу, блин. He brother, what are you saying? Не понял. Не понял. No English, no. Näme bolýar-aý? O, бля. Jordan Mansari. Türkmençe написал, да? Rahmedow binamys ýagdaýlaryň gowumy? Rahmedow kim o? Däl öýtýän. Про кого ты? Bro, English no. Брат, peýdas. Передай salam передай salam Халачским и Астанабабинским от Аззы. Aleýkum salam. Обязательно. Uzr o bara düzelmek düzelmegine блядь. Так, о, А и Д на английском не понимаю, честно. А что с моим экраном? Я не понял. Нормально, да, men вроде бы görünip Так. Salam dostum, türkmençe geple we türkmen dilinde gürleş. Türkmençe geple tutman, türkmençe öde tutman. Секунду. Так. Kstati, Великая Османская империя. А, вот здесь пропустил, пропустил, пропустил. Сейчас. Salam dostum, tak, saňa näme? Sen sugat, su, suwa, şu wagtky Owganys Sen şu wagtky Owganystanyň hökümetine nähili garaýyşda? Hiç kanaka garaýyşda emes. Когда сбираешь бороду и усы? Когда сброишь бороду и усы? Не вам, блин, Maksat Байрам. Короче, не ваше дело, так скажем, да? Согласен, брат, не надо пугать туризм и жизнь в стране. А, не надо, согласен, брат, не надо путать туризм и жизнь в стране. Согласен, брат, я не прав. Что поделать, ждать только, наверно. Но всё равно вы молодцы, спасибо вам, вы смелый человек. Благодарю, спасибо. Не я смелый. У нас есть такое маленькое общество, которое поддерживает, да, которое, мы друг друга подбадриваем, поддерживаем и во всем солидарны, да, с друг другом. И есть те люди, которые поддерживают, сзади, да, вот сзади это как бы переписываемся мы с ними, разговариваем, есть общие чаты, общие зумы. И мы берем энергию от них и от таких, как вы, которые ценят и уважают нас, да. Вы, тот та батарейка, которая заряжает нас, активистов, блогеров. Спасибо вам. Но, он не смелый, он трус. Это говорит бывший КГБшник, бывший, я вот так ему вот, это Максат Байрамович, он бывший КГБшник, короче, он где-то там, служил, в таможне, ему, не профпригоден, ему говорили. Это же факт, это же было так, Максат Байрамович. И он какой-то это, он левый, он сдаёт налево-направо пацанов наших, да. Я вот таких, поганоносцев ненавижу, да. Я не знаю. Ну, вроде взрослый человек, да, блин. О, необоснованные вещи. Давай ты мне обоснуй, давай вот сделаем так, да. Я тебя выз не то что вызываю, Максат Байрамович, давай общий эфир сделаем, а. Вопрос, ответ, вопрос, ответ, просто пообщаемся. Если у тя есть смелость, напиши: "Да, я тебе завтра с тобой сделаем эфир, я тебе скину ссылку, ты зайдешь и будем общаться в прямом эфире. Ты же назвал меня трусом, а? Обоснуешь? А я обосную, кто ты такой. Я обосную за козла. Ты козел конченый. Я обосную. Ну, пиши, да или нет, сделаешь со мной прямой эфир или нет. Bu gürrüňler zat düşündirip bilmiseň Alişer. O goýunlara düşündirmegem gerek ýok, brat. Давите его, и он, и его, дави его, и он, и его канал. Да. Ну, давай попробуй. Кстати, Великая Османская империя зародилась, в туркменском племени огуз и корни Турция с туркменом, Турция с туркменом. Да. Alişer, Alişir ýalan, ýalan informasiýa bermäň. Dogry habar beriň. Hemmäňiz türkmen ýigitleri bu işde çüýrük ýok. Näme? Çüýrük ýok. Jan we gan bermeli, jan we gan bermeli. Ýazasaň Turkmen News i girip okusaň, okey? Turkmen News. Ýalan habar emes. Ony ýazdylar. Men okadym i prokommentirował i vsё. Так, Безграмотный человек этот Алишер. Maňa görä, efir açyp, говорить свои мысли не требует грамотности. Она требует смелости, братан, смелости. Понимаешь? О, ты грамотный. Где ты? Ты открывал эфир, поливали в твое лицо, обливали только грязью тебя. Понимаешь? Что ты мне хочешь здесь? Что-то предъявить, что ли? А? Если смелости хватит, напиши да или нет. Сделаешь со мной прямой эфир или нет. Поганоносец, бля. Так. Почему кроме Анг Агном ездит нельзя в столице, не знаешь? Ага номера нельзя. Потому что большой социальный разрыв etdi Aşgabat и başga welaýatlarda, welaýatlar bilen. Почему он так сделал? Смотри, уже он знает то, что народ недоволен, да? И сегодня уже, как я, многие уже aýdyp да, ekranlarda то, что şu hökümet, он просто прессует людей и унижает, да? Зная это, şu günden уже он начал, да, ага номер girmesin, gara maşyn girmesin, его хотелки, да, o затемненный bolmasyn. Но он знает то, что если с машины будут заходить, Aşgabada maşyn bilen girseler, 10-15 maşynda, он боится, köşgüň ýanyna gelediler, да, и он уже как бы баррикадировать edip başlady от своего народа. Düşündiň? Hatda Ahal welaýatynyň başga etraplaryndakylar girip bilmediler, городской номер bolmasa. Вот как-то вот так. Вы и Бердымухамедовых ничем друг от друга не отличаетесь. У них и у вас было тяжелое детство и деревянные игрушки. Слышь меня, эй? Ниязов сос, бля. Послушай меня. Я тебя насквозь знаю. Максат Байрамович. Давай не будем здесь, ты будешь писать там. Ты давай лучше прямой эфир сделаем. Ну, возьми яйца в руки. Скажи «да». Напиши «да». А я завтра устрою тебе. Твоя же личка у меня есть. Я тебя через телегу, я тебя передам, скину. Мы пообщаемся, пусть люди узнают, ты кто такой, ты же смело пишешь. Ну, давай, на камеру не надо писать, будем говорить про любую тему, на любую тему. Грамотный поганоносец. Ну, напиши. Нам нужно перейти к Сотону Узбекистана. А, сторону, наверное, да? Сторону Узбекистана, Афганистана, Таджикистана, Ирана, но не в подчинение Ашхабада. А Ашхабад пусть заберет Хезболлах, потому что президент сказал. Эй, А и Д. Никогда в жизни. Ни кусок Туркменистана, никакой вилаят, никакому другому государству. Туркменистан неделимая, неразделимая страна. Каждый вилаят – это туркменская земля. Her welaýat türkmeniňki. Daşoguz bolup bilmedi. Daşoguzsyz Türkmenistan bolup bilmedi. Çarjowsyz Türkmenistan bolup bilmedi. Marysyz Türkmenistan bolup bilmedi. Aşgabatsyz Türkmenistan bolup bilmedi. Balkansyz Türkmenistan bolup bilmedi. Beş welaýat, это единое. Kim şunaka zat ýazsa, men не соглашусь, это неправильно и никогда не поддержу şu aýdyp oturan zatyňyzy. Hiç kim içgere gitmesin. Babo, babo. Дочка пошла в школу в шестой класс. Учитель говорит, что книжек нет, как так? Я скажу, Туркменистан кончился давно уже. Книжек нет. Конечно, когда в мои времена, когда ты пятый класс, переходишь на шестой, шестой класс тебя оставлял книги. И я, как помню, они шили, зашивали и отдавали нам. Вот такие шитые. Потом мы брали, мы тоже читали. Мои, как всегда, новые стояли они. У меня только география я любил, да, там кое-какие уроки были. А в основном они вот так стояли. Также передавал. А когда передавали, тоже ремонтировали, клеили, зашивали, понимаете? Это было так. И сейчас, на данный момент, та же система. Потому что макулатура не работает. Книги сами не печатают. Только печатается книга Бердымухамедова. Они платят, где-то печатают и приносят. Понимаете? Ничто не производим мы, кроме нефти, газа и хлопка. Так, men Türkmenistanda, men Türkmenistandan ýazýan. Haý. Алишер, надо эфир начать пораньше. Просьба утром всем на работу. Иншаллах, будем делать так. Пораньше открою. Türkmenistanda gün görmez ýaly däl. Işlemeli, подписка, лайк, çörek gözlemeli däl. Подписка, лайк. Пожалуйста, подписывайтесь, подписывайтесь, hormatly watandaşlar, hormatly подписчикler, izleýjiler, лайк basyňlar, поддержите. Благодарю всех, кто поддерживает. Кто как может, так и зарабатывает. Да? Кто достойный, кто ворует, кто еще, кто и что, кто вообще убегает из Туркменистана. Но это не выход. Надо менять власть. Власть gitmeli, потому что halka başaran ýok. Halka нормальный ýaşaýyş berip bilen ýok. И во всех demokratik ülkelerdeki tek başarmadım işini gitsinler. Impeachment yglan etmeli gitsinler. Halk bolup aýtsak gitsinler и все. О чем срач? Не срач, братан. Срач это... Давай я тебя не буду тоже. Вот. Говорить, как ты, а? Тебе. Ну, будь поаккуратнее. Maksat Bayram haram высшей категории. Вот, пожалуйста. И вроде бы, черт, вроде бы и убежал Максат Байрамович, пора. Вроде бы убежал. Даша, ты orusçany. Правильно говоришь, смелость нужна. Спасибо. Ага. Kıştana, kıştay, kıştana. Kıştana duru dut tut tut duru dut tut tut. Ой, блин. Короче, men ýazmany ýazmany oka, ýazanymy oka. Ayka, ayka, ayka. Nerede ýazdyň? Кстати, Великая Османская империя или indimi ýazjaksan Ayka? Правильно говоришь? Нужно, и Короче, сегодня вроде бы ýagşy efir boldy. Мне лично приятно было. Hawa. Men всегда говорю, если men удовольствие almasam eden işimden, если не кайфую от этой edip işimden, то это бесполезно, да? И bilýäňizmi? Her kimde мнение si bar. Sizleriň hemmäňizde мнение ňiz bar. Hawa. I sizleriň köpüňiz w obrazowaniýada beş kelle menden beýikde. Hawa. Может i gülüp oturandyryňyzlar köpüňizler da, может неправильно и комментирую, может и может все может быть. Но men попрошу вас уважать за мою смелость, за мое трудолюбие şu ýerde oturan işim üçin. Men muny artyk iş edindim. Hawa. И kim поддерживает меня, да, просто это бесплатно. Лайк, подписка. Hawa. Eger-de bilseňizler поделитесь. И все. Eger-de ýok seniň kanalyňy senem поддержать edemen deseňizler, пожалуйста, şu ýerde zat bar, dollaryň surady bar, basyp, hawa, просто meni pul bilen, hawa, karta AdSense ataslar, AdSense maňa soňuny hesabyma geçiredi. Hawa, onda hem поддержать edip bilesizler. Minnetdar dep mende zat çykady sizlere barady. Hawa. И это большая будет поддержка. Mundan soň это мой хлеб, скажем так, да? Hawa. Bütün hemme işimi koýdum, строго этим начал заниматься. Düşündiňizler? И это официально. Men плачу налоги в Турции. Men официальный içerik üretiji. Hormatly, hawa, подписчик ler, hormatly уважать ede duranlaryň на радость тем, кто уважает и приветствует то, что я делаю, и назло тем, кто ненавидит и проклинает, я не знаю еще, что там делает, да? Он назло. Düşündiňizler? Еще последнее, Украине работал в Туркменистане, где упаковывают мешки с песком. Каждый день зарабатывал, заработал 5 долларов, а 2,5 доллара ушло на продукты, а с 2,5 долларами я должен быть кормить жену и двоих детей. А как отдавать, а как одеваться? В Туркменистане одеваться не надо. Ай, блин. Sizler просто возьмите и откройте TikTok туркменский, да? Просто цены узнайте, кроссовки сколько стоят, да? Самые беспонтовые 500 manatdan başlady. 500 manat, 400 manat. А пенсионeriň, кстати, вот напомню, да, пенсионeriň pensiýasy 400-500 manat. Bitte кроссовка, понимаете? И какие кроссовки, что одевать, а что? Ну, просто надо жрать и все, понимаете? А люди почему сейчас крадут вещи у друг друга, у кого на этих висят, на балконах, да, когда вешают? Почему воруют? Потому что одеваться это дорогое удовольствие. И с какого района Эркин? Не Эркин, Алишер меня зовут. Каналым Erkin Garaýyş, это свободный взгляд. Вот как-то вот так. Erkin Garaýyş. Мне еще Сахатов на мою фамилию тоже есть. Тоже подписывайтесь. Там только на еду можно. О, aleýkum salam. Так, 2 sagat 14 minut efir etdim. Hemmäňize спасибо gelenleriňiz üçin. За вашу поддержку. Главное подписаться ediňler. И благодарю за внимание. Sizler, sizler bilen men güýç. Sizlersiz meniň aýdan zadymyň peýdasy ýok. Sizler поддержка edip Sizler meniň arkadagym. Hemmäňize спасибо. Indiki efirde görüşinçek. Пока-пока.